Türkmen Portal web saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün biz öz dörejilik toplarymyz bilen Gülzemin Sewda Medendin Jaş merkezine yerleşýän, ýagny Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Şerwet Hojalyk Jemgyýetine mehman bolýar. Elbetde Şerwet markedyň öz müşterilerini ködürleýän önümleri, nygmatlary dogrusynda şu video arkaly size ýetirer. Mehriban tomoşaçylar, ýetip gelýän täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Elbetde Şerwet markedyň öz müşteriler üçin täze ýyl sowgatlaryny, täze ýyl akşamyna taçangyzy bedejek nygmatdyr önümleri öz müşterilerini ködürleýär. Häzir bolsa şol nygmatlary, şol önümleri siz şu video arkaly tomoşa edip bilersiňiz. Bizden daşlaşmagy. Silent night, I only have one wish for that shooting star. Holy night, send me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating around the streets Central Park. Kiss them under the mistletoe. Oh, I want a Christmas kind of spark. Santa Claus, do you know Cupid sent his arrow straight to my heart? I wanna fall in love this Christmas. Santa, that would be the greatest gift of all. Turtle doves and all my favorite things come in sets up too. So does love. Send me someone I can talk to. We'll share stories of our childhood memories of Christmas past. Chestnuts on an open fire and another log to make it last. We'll build Frosty the Snowman and dance along with the Christmas band, and then we'll frolic like two old lovebirds walking around a winter wonderland. Mehriban tomoşaçylar, elbetde siz Şerwet markedynyň günnüki size ködürleýän önümlerine eýýäm Şerwet markedynyň internet torlaryna tanışyp bolýansyňyz. Elbetde Şerwet markedyň öz müşterilerini ködürleýän önümlerini bizem size tanıştyrmak istedik. Ona bu videonu öçürmäň. Elbetde Şerwet markedyň halkymyza ködürleýän, ýagny size ködürleýän günnüki täze önümlerini bugün biz size giňişleýin tanış edip bizden, ýagny Türkmen Portal web saytyndan daşlaşmagy. Ýörün. Tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly. Bugün biz Şerwet markedyna size ködürleýän, Şerwet markedyny size ködürleýän önümleri bilen tanışyp ýetdik. Elbetde edil häzir şu pursatda görüşüňiz ýaly biziň bereketli türkmen saçagymyzy, toy saçaklarymyzy bebeýän önümleriň biri biziň mele myssyk çöreklerimiz. Şerwet markedy öz mele myssyk çörekleri bilen öz müşterilerini begenlerip, ýagny ol çörekleriň terligi, elilligi bilen tapawutlanyp durýar. Edil häzir şu pursatda canly ýagdaýda ol çörekleriň elinligi, terligi bilen sizi tanıştyraýyn. Mehriban tomoşaçylar, edil şu pursatda elbetde mele myssyk çörekleriň gyzgynlygy bilen siz nerden tapyp bilersiňiz? Şerwet markedynden. Mehriban tomoşaçylar, ýaňy belleşim ýaly Şerwet market öz müşteriler üçin diňe bir türkmen milli mele myssyk çörekleri däl, ýagny daşar ýurt çörekleriniň bir näçe görnüşlerini size ködürleýär diýdim. Häzir gysgaça ol çörekler bilen tanıştyryp geçeýin. Bu görýän çöregiňiz elbetde Dubai çöregi. Bu görýän çöregiňiz Eýran çöregi. Bu çörek ýörükde berhi saklayan müşteriler üçin
niyetlenen bu görýän çöregiňiz meskeri çörek şeýlemi? Bu çörek maýasyz çörek. Şeýle bolup bu bolsa italyanski ciabatta. Görüşüňiz ýaly özüňiz hem syn etýänsiňiz çörekleriň durly görnüşleri, ýagny daşar ýurt çöreklerini siz elbetde nerden tapyp bilýäňiz? Şerbet marketden. Tomoşaçylar, ähli bilişmedi ýaly ýakynda täze bayramçylygy, ýagny maşgala bayramçylygy ýetip gelýär. Elbetde täze bayramçylygynda her bir insan öz ýakynlaryny owadan sowgatlar bilen begenlerýär. Siz şol owadan sowgatlar, ütköşük sowgatlar elbetde Şerbet marketden tapyp bilersiňiz. Sebäbi Şerbet market öz müşteriler üçin täze bayramçylygy münasibetli ütköşükden, ütköşük owadan sowgatlar taýýarlady we öz müşterilerini ködürleýär. Häzir gelin edil şu pursatda şol owadan sowgatlary men size has golaýdan ýakyndan tanıştyrayım. Bizim videomuzy öçürmäň. Santa Claus, do you know Cupid sent his arrow straight to my heart? I wanna fall in love this Christmas. Salam, ilk bilen yetip gelýän täze bayramyň gutly bolsun. Bize gyzykly, siz müşterilere haýsy dürli, haýsy balyklary ködürleýäňiz? Balygyň içinde arkay sorabilýär. Haýsy bar, näde tutulýar, näme için, näme imitlenýär. Soňra jogap berýär. Hatta nerden tutulup, näme bilen imitlenende aýdyp bilýäňiz? Onu esenlik birini saýlasam näder aýdyp bilersiňizmi? Haýsy odan. Şu balygy adyny we haýsy kenardan arkayın. Balyk, falstyga, balyk bolýar şu balyk, bu balyk lewap amderýärden gelýär, köýtünden gidenler amderýärden tutulýar. İyi bular hiçlikler, diňe ot bilen suw bilen imitlenýär. Hiçlikler bular. Balyk ot suw bilen imitlenýärler. Haçan tutuldy bu balyk? Aýdyp bilýäňizmi? Ha, balyk şu gözüni seredende, şu gözü laýyk diňgede dursa, şu balyk 3 gün, 4 gün iyi balyk gözüň içine gidip olsa, köprek wagt durdy bolýar. Ha, şu deň dursa, 3 gün terligi. Terli, gowlugy. İş balyk içi gözüne gitse, biramda şu aşyna terdi datda şu dat gowlasa balyk köp durdy bolýar. Ha, köp durdy bolýar, şondan bilýäňiz. Toýlama. Mehriban müşteriler, görüşüňiz ýaly Şerbet marketiň balyk bölümine hyzmat edýän Kunärmen bilen men size eýam tanış etdim. Görüşüňiz ýaly siz arkaýyn gelip balyk bölümine ter balıkları arkayın sorap bilersiňiz. Görüşüňiz ýaly balyklaryň bahalary amatly, şeýlemi? Amatly. We bizi gyzyklandyrýan bekre balygy, asatrina. Bu balygy emeli 50 yetiştirilýär. Emeli ýagdaýda taýýarlaýaňyz. Taýýarlaýar. Ay halkymyza ködürleýäňiz. Köp sag bolun. Silent night, I only have one wish for that shooting star. Holy night, send me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating around the streets Central Park. Kiss them under the mistletoe. Oh, I want a Christmas kind of spark. Santa Claus, do you know Cupid? Mehriban tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly Şerbet marketiň göýük önümler bölümine ähli göýük önümlerim synlaýansyňyz elbetde Şerbet marketi göýük önümleri terligine saklamakda da uly işler alyp barýarlar. Şol bir sanyna Şerbet marketiň önümleri ýörüýte size müşterilerini ködürleýän harytlary günlük ýagdaýda täze harytlary istenlik wagtda arkaýyn gelip Şerbet marketden sewda edip bilersiňiz.
Mehriban dogollar elbette bizim sowda merkezlerimizde, marketlerimizde haritlaryň bolçulugy, bul gahrman arkadagyly gahrman serdarymyzyň biz türkmen telekeçilerini uly ünsberýärligi we köp mümkinçilikler döredip berýärliginiň alamaty. Öňler biz öz saçaklarymyzy daşary ýurt önümleri bilen bezeýän bolsak, bugünkü gün biz arkaýyn buýsanç bilen aýdyp bilýät, ýagny türkmen telekeçilerimizin öňürýän önümler bilen türkmen saçaklarymyzy, toy bayramly saçaklarymyzy bezäp bilýät. Edil häzir şu pursatda operator eger mümkin bolsa golaylasam ine görýänsiňiz Şerbet markedyň towuk eti bölümine ýörüýte biziň türkmen telekeçilerimizin öňürýän towuk önümleri durly görnüşlerini tapyp bilersiňiz mehriban tomaşaçylar. Ýagny esasy bellecek bolýan zadym şu ýerde köp sanly türkmen önümleri, ýagny türkmen telekeçileriň öňürýän önümleriniň köp önümlerini siz tapyp bilersiňiz we öz saçaňyzy biziň öz ýurdumyzda öňürilýän önümler bilen bezäp we doldurup bilersiňiz. Mehriban dogollar marketlaryň islenip günjegine baranda arkaýyn buýsanyp arkaýyn begenip bilýän sebäbi biziň öz türkmen telekeçilerimiziň önümleri marketimizin ähli günjegine ýerleşdirilen. Elbette biziň edil şumatky duran ýerimiz bolsa şöhlat bölümi. Şöhlat bölüminde de biziň öz ýurdumyzyň önümleriniň ähli görnüşi, ähli şöhlatlaryň köp sanly görnüşlerini siz arkaýyn tapyp bilýäňiz. Silent night, I only have one wish for the shooting star. Holy night, send me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating round the streets Central Park. Kiss them under the mist. Mehriban tomaşaçylar, görüşüňiz ýaly Şerbet markedynyň ähli nokatlary bilen men sizge giňişleýin tanış edýän edil häzirki gelen nokadymyz bolsa süýt önümleri. Ýagny bu ýerdäki süýt önümlerim biziň öz ýurdumyzda öňürilýän önümler. Mehribanlar süýt önümleriniň durly görnüşlerini siz islenlik marketde ýurdumyzda islenlik marketlerden tapyp bilersiňiz. Yine de bir bellemeli aýratyn zadymyz biziň türkmen telekeçilerimiz biziň körpeje balalarymyzdan üstün düşürenok. Sebäbi şu ýerde gözüňi eglendirýän bir owadan pursatlaryň biri ine özüňiz hem synlaýansyňyz türkmen telekeçilerimiz biziň balalarymyz üçin ýörüýte kokteyller, süýt önümleri, süýtli kokteylleri öňürýärler. Süýtli kokteyllaň durly tagamly, durly görnüşleri bar we şol bir sany ýene bir begendiren zat meni ine synlasaňyz mehriban tomaşaçylar türkmen telekeçilerimiz hatda has körpeje balalarymyz üçin süýtli, manly, şüleleri çelli öňürýärler. Mehriban dogollar Şerbet markedyny görüşüňiz ýaly ähli haritlar bilen tanışýan ýöne Şerbet markedyň haritlarynyň bollugy sebäpli her bir harityň ýanyna baryp olary tanışdyrmak mümkin näl. Edil şu ýerde görýän harityňyz bolsa elbette biz toy saçaklaryny ýadamyzda her türlü iştäçerleri taýýarlaýas we şol durly tagamlaryň iştäçerleriň içine gerekli önümleriň biri elbette ýumurtkalar. Ýumurtkalar Şerbet marketde isteseňiz elin görnüşi, isteseňiz inkubatordan çykan görnüşleri siz tükönüksiz ýagdaýda satyn alyp bilersiňiz we esasy bellemeli zadymyz Şerbet markedyna ýumurtkalar amatly bahadanlygynyň esasy belläp geçmeli zadymyz bolupdyr. Turtle doves and all my favorite things come and sets up too. So does love. Send me someone I can talk to. We'll
We'll share stories of our childhood memories of Christmas past. Chestnuts. Yetip gelýän täze ýylyňyz gutly bolsun mehriban dogallar. Goý öýüňiziň saçyňyzyň bereke dartyn. Täze ýylda näme arzu eden bolsaňyz, ähli arzularyňyz hasyl bolsun. Elbetde şu süýji arzular bilen ýene-de bir belli melzadymyz Şerbet Marketde diňe bir Türkmen bereketli saçyňyza ýazylýan haritler däl. Eger-de siz arçalaryňyzy bezemedik bolsaňyz, ýagny gije galan bolsaňyz, bu ýerden Şerbet Marketden ýörüýte öýüňiziň arçalaryny bezemek üçin oýna waşlaryň dürli gowrumly görnüşlerini satyn alyp bilersiňiz. Stocking to hang next to me on the wall. Santa, send me your love for Christmas, and that would be the greatest gift of all.